Mehriban vatandaşlar, bizden şugun Ahal vilayetinin Akbuğday etrafının Bokurda Ovasına mihmançılığa geldik taqiqi. Belli yazıcımız, dramaturg, kino senarist, Yervendi laqam bilen tanalyan Öwedmurat Berdimuratov bilen maşgul olacağına mihmançılıkda. Siz bilýänsiňiz köpüňiz Ata Watan Türkmenistan jurnalynyň ýakymly ýatlamalar rubrikasyna Yervendi aganyň täsirli, gyzykly hikaýalary iýdigidär berilip dur. Mustaqlar tarapyndan gyzgyn teslenme tapyp kän jaňlary gelýär redaksiýa. Ine şuňam biz ýörüýte dörejilik toparmaz bilen şu Yervendi aganyň heme hal ýagdaýyny sorarlyk geldik hemem jahan keşte ýazyjynyň bir dünýä, uly dünýäden tiýahatlarynyň ýadyna galan ýatlamalarını täsirli gurrunlaryny diňläp okuwçylara ýetirmek makul bildik. Salam Öwedmurat Yervendi aga. Sizi gurrundaşlarymyza Yervendi aga diýip ýüzlenäýäli sebäbi siziň Berdimuratov bolsaňyzam okuwçylaryň köpçüligi, köp okuwçylar sizi Öwedmurat aga, Yervendi aga diýip tanaýarlar. O ine ilki bilen şu mihmançylyga geldik, garşy alanyňyz üçin köp sag bolun. Şu Ata Watan Türkmenistan jurnalymyzyň ýol başçylarynyň uly salamyny getirdik. Şamilam, Döwranam köp salam aýtdy. Onuň kärdeşimiz ýazyjy Çary Muratov Aýratyn Dogay salamy uratdy. Hacı Kakaliýew şahyrymyz Yervendi agaň ýanyň hökman salam aýdyň diýdiler. Sag bolsunlar. Boýnumda galmasyn salamy getirdik. Indi siziň özüňiz tiýahatçy ýazyjy hökmüne gatykän ýatlamalarynız bardyr. Şolar dogrusyny bir giňişleýin gurrun etmek üçin şu ýerde jemlendik. Öňürde siz özüňiz barada gyýtgaçyk terjime halyňyzy telegörçülere ýetirseňiz, onda gurrundaşlygymy dowam etberersiz. Ay, menin bir üýtgeşik adamlar Gumda doguldy. Hudaý galasa şu Gumda da dünýeden giderin da. Şu owa mektebinde okudyk. Biz okan döwrümüz 8-nji ýyllykdy. Soň Aşgabatda internatda bolduk, internatda okuw dowam etdirdik. Ýöne şu edebiýata men ýyr başladym da. Edebiýaty okuman men gaty ýyr dowam etdim. Şol atlarym näme bir nemelik edýändir da, o arasda çağa duýgusy hemme begendir ýa. Uly dünýäni gördüm, kanyşda, bu atlar gaty kän gözüm açdy. Uly dünýäler, o dünýäniň uly ýazýan ýazgylarynyň akballary, şu tanymal adamlaryň akballary hende azakany bir niwen goýar da. Ýani Italiya, Ispaniya, Meksika, bu Karadaky adam ýani Latin Amerikanski ýurtlar bar, Uruguay, başka bölük ýurtlarda. Şolaryň üstüne aýlandyk, gezdim. Şo dünýäniň şeýle iňçe elleriniň gowlatlary haýran galma derejesinde demediýär. Ýani gururya bark galşymyz ýani. Ýagşyny görde pikir et, ýamany görde şükür et diýär-de türkmeniň bir şeýle sözi bar. Dünýäniň gowy ýerleri bar, gowy zatlar eşitýän, gowy liberkler edýän, onuň şeýle bir hili bir nimer galýar da şol zatlar hakynda. Men şu Nodar Dumbaza diýip Gürgünlörün bir belli ýazgysy bar. O belli ýazgysy Nodar Dumbaza. Soň mazaryna ziýarata gidişim hakynda aýdaýyn, şondaky bir hili şoluň bolşularynda uly millilik mi, ay nähil düşündiň düşünäme halkyň şol öz ýazgysyna bolan uly hormaty gördüm-de. Ol ýöne däl, ol gaty iňçe zat ol. Ne aýtjak bolýan adam entek saýuz bardy. Saýuz entek dağaýmanly, ýöne dağajak bolyp durdy da saýuzyny. Ona gitmek hem cibindeki pulumu karşı sanaýardım. O taýynyň transporty gymmatmyka, ya iýbiçi gymmatmyka, birden onuň ýatmaly bolaýsam nähili orka ol bilatlar, ay kän sanap ahyry Tbilisi'ye uçan hamaryot bilen git bardym men Tbilisi'ye sagaman. Onu baramdan soň Angrek şol neme çykdyk boldy, ine biziň takliflerimiz ýaly, ol hojor nemeler bar da, maşinler bar. On meni gördüler, ýa bir del adamdym bildiler. Men başga neme diýimi tarady bildiler, onu biri berler bilen ýarym orsça, ýarym gürdiňçe hene gaturadylar da. Onu kim aýtdy? Ay men neydi sizdi Kuranyň depesindäki iň ul arşany görkedeniydi. Kura olan derýalary, Kura derýa diýip derýalary bar. Ay kim aýtdy? Sen musulman bolsaň diýdi,
Mertik kalasında dedi, Celalettin'in dedi, sonra dırması çıkan yerini, Gürdüğün toprağını basıp alan yerini görködeyin dedi. O Mertik kalasını men görmedim, yani bir kaya diye adam çıkarıyarlar diye, yani Celalettin sonra çıkıp bilipler. Şu Gürcüler özlerinin nemelerine, aydanlarına şey diye, Gürdüğün toprağı diye, baş eğmeli toprak değil diye, yani Celalettin yalı diye, turnuvat ursuzcusu olan son diye de, kat yoktu ursuz olan son çıkıp diye sonra yendi diye de, bizim nememiz aldı diye. Yani özlerini hormatlamak bilen başka halkın nemesinin katı yok orada koyarlar da, düşünüyor musun? Ay ondan beyleki ait bir şotayda, kendi yıllardır tamar deyip bir sapatsa denan mı olan? Men neydi tamaran iyirini görkölörün deydi. Yürün pulun kâm olsa bu diye deyip de. Ondan ben onlara ayttım men sonunda. Dene bir seyretti. Ay eğinindeki sen bir özümü bir adam ya bir nesmene değerliydi. Eğinindeki kurtkana dedi. Ay gününe gelip bir adamın nemesine beni deydi. Ayağındaki köksem deydi, çalışmalı bir vakit bolup da benim yurdumuz yağsıllıydı. Benim yurduma da köksüden geldi bilmeyen deydi. Ay arada onun ne için gelenim ayttım ben orada. Men dedim şu Nodar'ın bazarını görmene geldim dedim orun. Son neydi şeyle deydi. Onun özleri çayttı. Bazılar giyiştirdiler, Gürdüğün dibine zadede onu biri şu maşinin bir könüce maşinin kapotunu çıktı da etti. Eğer şu deydi, Nador'un görmeyene, mazarını görmeyene gelen mi olsa deydi. Ödüm şu kıtçılıkta deydi. Gör deydi, o ayağını teyde kökşatmanlarda şu mazarı göreyim deyip, ulu hormat bilen gelipler. Men şunu muhtak edecek deydi. Yani barmalı yer mi dedim, eski yer var, veyin nilen yer. Onun beydekiler aytti, yok, men gidecek dedi, men maşinim teyde deydi. Ay karar her kim şol, şuna bir hil tolgunma karşalı da şoları, Gürdüğünleri. Men şondan millilik deyilen adamların şu öz yazısına olan hormatını bir cay nimi gördüm de, şun bir hili nimetlenen adam tolgunup durmur ya da. Onun bir könece maşine minnim, giyibi diyen, ilki bana gepir olan adam da şu, giyibi diyen. Onu gidip uğradıkları olaydı. Bizim barmalı yerimiz dedi, esli vardı olsaydı. Men önünden bir zapravk edeyim neydi. Ay benim buraya değil, bir zapravk edeydim. Apardım zapravka şu butkozuktan on, şu kellesini tuttuğun, uğru kayıkalık buluverdi. Onun benim maşinenin üstümde bardım, ne hemen nemesi deysem, on karşısında ünüm nemesi, bergisi var ekan şu zapravka. Yani yine de şu bergi, ödü kireyecip veren şopur oldu. Yani özmedi adam da kire geçip veriyorum. Siyaset benim bir işi yok, başka yazcılık benim bir işi yok. Şöyle bergisi var eken, sonra bermeyendir. Onun ben ayttım, giyivi dedim, ben töleyeyim, zapravkan pulunu dedim, iğne uğurluk geldi de, koy otur dedi. Men hen muhtak edecek dedim dedi. Onun bağışla dost dedi, şu günler kirey olan ok dedi. Men şulara ögün bergim var dedi. Kalk butta dedi, men Gürcüler yarlıydı, verecek menin bergisini, bir kireyin bulayım vardı. Ay ondan yola düştük, gidip barıyaz, hemen Tbilisi, bir kovudan yurtta kovuyor, ondan nemeni, benim dımış parmağın bir hillere koyup, gibi sen dedim, Nodar'ın hemme kitaplarını okudum, eserlerini dedim. O da ayıttı da, ay, onun gürleşleri bir hille, Mama Külnüs derlerdi. Mama Külnüs ben kitabı okamak, yiğreniyen kitabı okudum, okuyum eliye dedi. Yatıveriyen dedi. Onu sen Nodar'ı gördün mü? Diyirker dedim. Ay o da var dedi, o tarih yıllarda, rahatlarda çıkış ederdi, sonunu görüyordum. O adam kan görüyorum dedi. Onu sen de ne hili yürüğünde dedim, sürekli nimelik yatır dedim de, eserini okumadık boldum, yüzünü görmedik boldum, sen bu yürüğündeki Nodar'a bunun sevgim neydi neydi. Ay onu gidip barayan maşinimi sakladı bu. İcan gururun ne geldi. Yekece Gürcü dedi, 5 milyon Gürcü'nü dünya tanıttı dedi. Neden ondan ben Gürcü olup dedi, benim o dedi, kovulmayın neydi. Görüyor musun? Yekece Gürcü, 5 milyon Gürcü'nü ulu dünya tanıttı dedi. Ben Gürcü'm, ben onu kovulman kime kovulayın neydi. Şuraydı. Hani sonra bir hil buldum da şulun iyem kime muhtak edecek diye akcilecek kerem şu aeroporttan beylek bir esli var. O tak nime deryalar öden bergide oturan şopur. Yani şu değildi. Hemmeden benim akacak diye.
Onun aytdı, dost dedi, üyümüze soğulurlu dedi. Benim neyim için dedim. Ay köp baştan mer dedi, ayarmın dedi. Men yılgıranını göremok dedi. Onun dedi ne bir mihman geldi. Bu da yürütü nodarın madarını görmene gelipdir. Öz cüsüne, öz hasabına dedim. Yılgırar dedi. O sonra beğenip yılgırar dedi. Ondan sonra dedi, Gürdü'nün bir milli nahar var da Haçapuri diye. Haçapuri neydi? Gürdü'nün anının içinde ondan o bir şey yani yok dedi. Sonra soğulurluydu on. Ay gibi dedim, ben yürüyte geleyim sana dedim. Yani bu abratım İzmir'de bildirmem var. Vaktim ekstra bolor barıp gelecek bolsak vakit. Bol git bilmedim de. Yani son İzmir'de, Gürdü'ne de son bar bilmedim. Bağışlar da giyibim beni bağışlasın da. Ay onun esli yürüdük. Yürüdük bunun bir daşına bir şeyle aknimiz aylanan, razı aylanan bir madar yatıyor. Bu masin faklatta yani madarın denine durup ölçü çokunluğu da dedi. Onu yine minnükte yine yüreğe uğradık. Gibi kim bu yatan dedim. Ay bu dedi o oğlun neydi? Öyle yaşam orada iyi kalır dedi. Benim ne gibi iyi kalır dedim. Evet o taraftaki her bir bolyan rahat var. Benim için yazıcı için kalıkkadılar şöyle neme bolyan dedim. Ay dedi okuyucusu dedi bir belki iş ediptir oraya neydi? Men şunu terbiyle bilmedim ne için okutsamam deyip özünü etti. Bak kıyınanmam hemen son biriyle şu adamdan biriyle kanununa bir nimeliğin bağırdığına bir beğeniyen ne? Düşünüyor musun? Özün bilip dursan da okuyucun belki iş etti deyip molumlarken nimelik etmeyedi. Sonra namus ediyordu. Ay onun ahırı barcak, yani barmalı yerimizde. Ken uğurlar var eken, var eken. Onun barcak olan bir oğlun, bir yıl akıllı yukarı oğlun. Daşından bilir yeter manglayını da bir çoğduğum yerinde de zug vakfası var. Yani yaş oğlu. Yani zug vakfası var. Onun kaptanına bir fumkanı atıptırdı, so fumkadan bizim perrokamı diyali. Bir değene çıkarıyordu, yani madarın üstüne yapıyor, bir kuşlar var, bir göğürçüne mengres. O tane kuştur da o. Şular bir yani oğlunun eğinine mi niye, kellesine mi niye, ay hem bir gün iki günün der, yani öğrenişiptir. Madarın üstüne ne mi diye, var diye. Onun yani benim gelen adam tanıyan eken gibi o oğlunun adı Saso dedi. Yung dedi, notar vartına dedi. On yazan eserlerini okanına dedi, bu oğlunun dedi, Koğut dedi, kellesi Koğut dedi. Nem dedi, notarça yarayan olmanın son kelle yine bulaştı dedi, beyle kârlar dedi, nime olmanın. Sonuçta on eserini okan varsa kelle dedi. Onun ben şu Saso bilen gürleşedim geldi de, Saso dedim, sen nime diyen neyim için böyle değene alıpsan, buların madarın üstüne tepiyen, bunun kuşlar çok öyle neyim dedim, biliyor musun dedi, nodar dedi, kuşların sesini koğuyordu dedi. Onun yatır kadar dedi, kuşların sesini alıp dedi, sonun sesini iştirinip dedi. O öyle mavi veken, özümü belirleyen ingorit pulumun kıllayarına değen alıp dedi, şuna tepiyen dedi. O akılına sakacak rahat derler gayrım, düşünüyor musun? Onun akıllı edileyen, aydalayan rahatları. O vaziyeni, o fiileri, hormutu, görüyor musun? O tarzda, yani ola bir şapıyor, bir öz gününe gelip veren adam da, o da bir değerli oğlun, emmesi şu halkın oğulun yazısına olan hormat da, ulu hormat. O ben beyle vardı, katken dünyada gel dünyanı görenim olsun, beyle hemen göremem, onun akıllar kat interesinde. Onun bolyan rahatları, kalkıp benim için var, notarın kağırlık giden hikayeleri yağırlar. Sonra yazmanın kağırlık giden hikayeleri. Ay onun akşam, kayıttık İran'da. Yok o kayıtmakak. Onun gülünleşip durdum bunun Kara Volga geldi. Kara Volga'dan onun kara şineli, yani kara şilyapalı bir adam düştü. O devirler Kara Volga minerdirdi, sayı devirler. Düştü de yani bir çüşü aragallı, eline de 2 gramlık ıstıkan var. Gelip yani madarın başına geldi de, nodarın başına geldi, 200 gramlık ıstıkan araktan pöre deyip, onun başı uzun o yere koydu yanka. Yine 200 gramlık yine doğrulttu, onun başına çekti.
Ine adamdan bir hili o bolsundan sol egneşinden wolu mümkünsinden bir korku atışıklı hormat bilen here diye maýyn çenem galıkly. Bunu her bir bolýan galıkly kişinin toprağına çiğnenme. Onun yüzüne aşağılarında gürledi. Adamlar dedi. Şu yatan dedi bütün Gruziýanyň guwunçy dedi. Menem şäherin meri dedi. Düşünýärmi? Şäherin meri bar özünün son aýdykka diýdi. Özünün şeýle bütün Gruziýanyň guwunçy dedi. Ay men onuň ara tapdym bir nemem ustuda bir hil şul bolýan wagtlar ýöne men bir interpelemi wurdy. Gözüm görýär. Eger bir aýdan bolsa men ananardym. Ýa-da kynlyk bilen ananardym. Bu wagtlar bolsa öz gözüm bilen gördüm-de. Onu Qaytdyk ýerine giýip bilen hoşlaşdym. Ay gowaglan ýumşak gowaglan eken ýyl garap durdy. O şeýle. Onu indi samaryodyň uçmagynda da wagt bar. Indi ýylda gaýtmanlar. Onu otaýda daşarda ullukan agaç göýgör otýar. Agaçyň gaçagyna iskemeyki bar. Menim onu samaryoda wagtym bar diýip soňsynda garaşyp otýarmyn. Iki tane ýaşuly gürji adamdy bir zat içi otýarlar. Özleri maçka piyan rakary daşanyň şeýle herejeňde de neme diýär. Onu gaty garapdyrlar, eşiklerden bir neme rakary. Onun bir aýdýa şato diýär. Men näş topragy ýigrenýän diýär. Topragy diýär. Sebäp gör diýär men nähili ýagdaý ýasaly diýär. Menden üý bar, ne üýler bar diýär. Bara çagada ýok diýär. Şu wagtlar diýär men ne gör toprak meni şeýle ýagdaý ýasaly diýär. Beýle kim onu uzoklaýar. Wagt diýär menem diýär seni ýagdaýda diýär. Menem diýär şeýle edýän. Şu David Gurja nälik boldy? David Gurji ýerde olar uratu sarysty uratu diýär de ýa-ni bütün uly nebe bolan, ýa-da imperiýa bolan. Ilkinji Quran adam şotada, padşah şotada David Gurja diýen nälet boldy. Ay diýerler de ýöne diýär dostlar diýär. Men şoň diýär bar günäten geçýän diýär. O da näme üçin diýär? Nodar dünýä beren üçin diýär. Toprağyň nodar dünýä beren üçin diýär. Ýene ýada-çak. O ýene şu ýada-çak bolan hormat görýärmi? Şoň her bir hil üýtgeşik adam, bir ekrana bir oturun birini bir garry düşünýärmi? O beýletinde bir takyçylyk bilen oglun, o şäheriň meri, o saço bir akly ýukarak oglun. Şoň hemmesiniň öz ýazysyna bolan hormaty bar. Ol kağıda fagdyryp bilmeýän. Düşünýärmi? Men şunu ziyaret diýen ýaly hikaye yazdım yazmadyna. Ýöne men hikayamda şu aýdan rahatlanmy. O aýdy bilmedim mikam diýenler. Ne hep bolsa ol nime ahal nime durmuşda onu okak görürsün. Berer men Atatürkmen tanı o hikayem bana. Nime sözüňizi bölýär ýerden daga şu. Siziň hikaýalaryňyz ne Atawatan Türkmenistan jurnalynyň ýakymly ýatlamalar rubrikasyna gowy täsirli hikaýalaryňyz çykyp dur ýa-da çykyş etýän şu hikaýanyň okujulan göwünden turmak üçin, täsirli bolmak üçin syry nämede? Yo nimede gaýrym hikaýa ýazmak diýilen zat bar. Hikaýa ýazmak diýilen zat ilki adam gowgudan erweden tapawudyny bilmeli. Gowgudan erweden tapawudyny bilmesen bilmerdiň. Ikinciden hem seni duýgu gerek. Duýgu gerek. Ondan sende surat teşvik gerek. Yani hikaýany ene şu atol okuyan mordan bilýänler, Sehralar intek arzu hıyarından doğru saplanmadı, gıyriyalı uyurcan terediğerdi diýärdi. Sen şol suratını çekip bilmeli. Düşünýän obamyzyň en soňky demi balytaň seçdirili diýilýär. İtýürdi diýilen da. Şol hem sende duýgun güýçli bolmaly. Ýa-ni hikaýany hikaýa edýän ýürek güýçligi gerek. Yürek hikaýeden yürek bar. Onuň bunu çeper beýan etmek gerek de. Düşünýärmi? Ol adam özü bilmeden bir çene var yani eken. Ana şu öz çene, şu çene baranna onun Allah verecek bolsa iyili bir gücü berýän eken. Düşünýärmi? Bu hikaýe diýilen, ýazgy diýilen zat ömrüň bereni diýen zat, ul zat bu. Ýöne ýüregiň bilen ýapyşmaly. Owa, ene şol diýjek bolýan zatymda. Nerven daga siz arada janlaşyp dursaýyny hälsinni Halipe hukmundan. Şonu siziň hikaýaňyz esasyna Qızıl Kurtu filmi suraty düşürildi. Bu film hem dünýä ýurtlarynyň en çemesine bayrakly orlary eýeledi.
Şu Kızıl Kurt'ta filmin edebiyat adını yazmaňyza sebäp bolan zatlar hakynda gurrun bersäňiz, şu dörüş hakynda gurrun bersäňiz. Näme diýip aýdaýyn? Soňky bir döwürler bar. Ine bir men bir füzik ederli boldum da. Ona ýazgylan köpsini men diktowka diýär. Onu derdi telefon arkaly diktowka diýär. Atamra gowy ýollaş. Gowy adam. O menem onu käçe bir iýe näýäne men şo bolmurdy etmesem ýüregim arda gelmän durbar bolup durýardy. Ýöne dogry aýtmak gerek. Duýgular menki, ýazgylar menki. Ýöne atamrat bolmasa men şularlar ýazbam bilmedim, iýle gule ýetirmem bilmedim. 85%, 90% atamradyň Hıtada iyisi ulla o. O senaryanı men yazdım. Men yazgalan hemmesi men yazdım. Yani atamlarda eğetin havarını eylak geçer, yokoruyun aşağı geçer, aşağı yokor geçer deyip durun. O da şu esir solatları yerine getiriyor. Solatları etecek bu da. Atamradın ömür ulu bolsun, uzun bolsun. Uzun aralykda ýerden saglygyň bolmasa ot bolsaňam ýanyp bilmeýän. Atamra daň aýratyn beýikligini mene şonda görýän. Bir türkmene şoň ýaly beýik sunugaty miras bolmak üçin hormat goýýar. Ýazylýan rahatlara hormat goýýar. Onuň şol öz başyna ýazmak, öz istigin, öz ýüzüň bolup ýazmak ulha ulu zatda. Düşünýärmi? Şol zatlary aýratyn gowy onun şu türkmeni begendirmek için erki özü geldi o öz men ýanyma. Benim hekaýe ýazmany öwrenjek zat diýdi. Soňra bir ýollaş edenler ýaly bol gowy oglanna mar bir hili zamana dosa tapmak kyn on eline gasar ýaly arak ýollaşam tapyp bolanaga. Düşünýärmi? Onun özü öwrenjek zat etjek, nemetjek boldy zat etdi. Biz hoşgulykly äpep gowy oglan. Onun benim soňa pesat ettirip uğradım ýazdan rahatlanmy. Ay şeýitlikden bir asnaşak gitdi ne? Bir 5-6 ýyl berdim Türkeşpör bolýan. Men ondan hiç bir minus tarapyny göremok da. Käte öýdäý diýe agam näme ýazarly, näme diýdi. Ay menim ondan soňa görä otur, ýazyp bir adam diýen näme buny ýazmak üçin bir gatken okumaly. Bolmadyňam kän okumaly. Onun katken zatlar bilmeli. Onu oturun, yani sulatlar ýazaýyn, sulatlar edýän, pikirini diýsen, ona şeýle başlap demedil verilýärdi. Sizin döröjçülüğünüzde, umuman döröjçülükde bolsun, haýsy gurbalanada öz ýoluny goýmak diýilen bir düşünje bar da, iň gerekli zat. Iň uly zat. Şular bar da. Bir teatin, bir tiýahatçy ýok. Öz ýoluny goýmak diýilen zat bar. Öz ýoluny goýmak diýilen zat ol daşary ýurtda şoňa beýjay uly baha berýärler. Sebäp jany tebigaty sen özüňe boyun eýdiren adam hata edýärler. Dünýäniň ýollary kände, uly ýollar bar. Senem öz ýoluň bolýar da şoň içinde de. Jany tebigaty özüne boyun eýdiren adam hata edýärler şol nimedilerini, ýazralarını. Şol ýazmazdan öňürti son suratyny çekip görýän därsen, islenlik bar hakynda ýazanda sen öňürti soň bir emine miňretmäli süýj edip almaly. Iň soňunda hekaýe diýilen zat bar ýazanda. Muny şu hekaýe edýän ýürek gerek. Şu ýürek afkantyz bolmasyn, güýçli bolsun, adamlaryň garaşmaýan ýagdaýyna bolsun, ýürek şeýle gordy. İkincidenem yaman süýji dilin gerek. Bizine şu gumda öňüne beselmez. Kän peýda edipdir da bizde bir türkmençe dilimiz bar da düşünýärmi? Ýa şo gerek. Ondan gelenem ýa suratkeşlik gerekdi. Suratkeşlik gerek o. Ay goja ýylgardy diýsen bolýar. Emma ýöne gojanyň ýylgarmak diýilen zat ýat bolun ýüzünde çalaja ýagtylyp görünýär diýsen, eýamol başga hili bolýar. O hekaýaň nimesi bolýar da. Bizde şu wagtdan tuğulmy halk ýazgylymydan kän, bir ýaş ýazgylymydan ýemet gelýärler kän, düşünýärmi? Sonra bularda şo ýeten okda. Suratkeşlik ära wapse ýok denýär. Suratkeşlik ýok denýärler. Düşünýärmi? Şolatlar bolmady gün beýan edýärler. Kolhoz başlygy ýüzüne aşak salyp gelşine kantoruna gelende duýmany. Ine şeýle söz başlar bilenler, başlar nime diýer. Onuň ýanky art meselesi bar. Hekaýe at goýmak meselesi bar. Hiç taşyn günümel zat etmeler. Günümel ete gaziýetiň iyisi. Günümel ol
nemelige diye nemelikler boluyor da. Düşünüyor musun? O hikayen adı o filosofически koy bilsene haf koy. Düşünüyor musun? Koy bilmesen son koyacak bolmalı. O bir doktor gıyıl hakkında biraz yazacak bolsan Lokman gıyıl tez başı koymalılar da. Düşünüyor musun? Ya bir başka bir zat değilsen, sodat değilsen, o eğer bu mal adamlar katı ıncık. Incıkam derler, onu okun doğru. Şimdi söz başını okuyarlar, sonra bir avdası, öğrenme mi şeyle olunda. Ben boydan masa okuyup oturmayın, o kebir avtor okuyan, bulacak yerler diyen olun. O da şey diyenin değeri var ya da. Sizin hikayelerinizdin söz başını okandan eğen birinci bilene neyin çiğnen sonra uyda çıkıyor okucuda. O şeyle olmalı. İkinciden hem şol hikayelerinizi okuyan ol hükman neyin çiğnir men ödümde şeyle yerven tağan ödük varlar deydir ya. Niye mi denke? Yine yazsam okarlar mı diyen hikayeniz? Ha, yazsam okarlar mı? Amerika durma söylemem. Amerika durma söylemem bağlı yazdım. Kanaysa onu koy, özümüm o gördüm. O bir Avrupa stilinde yedilen, rad edilen, yazılan. Ay düşünüyor musun? Durmuşlar gayrın. Düşünüyor musun? Adam değilen, hikayen verdim durmuşlar şeylerinde. Düşünüyor musun? Mesela teatrlıkta Margarita deyip verdim ben. Sonra inni okuculara yayranlar. Şu da. Ama hikayen öyle adamlar fikirlenirse o oluyor da. Durmuş mecbur ediyor şu hikayen kayıp kaçamamını durmuş mecbur ediyor bir yazıcı kefelliğe de kefelliğe onu pul vererek oluyor ama derman değilinde dünyanın yüzüne kımmat zaten derman onun özünün şu eden azabını bir çalarak oğlunlukta sanat görün bir yerine diye men niye yememin diye adımın aşağına sen koyuyun niye sen bana derman alıp ver diye de o dermanım günle bir tanesini atmalı 360 yaş günah yağsa diyen de öyle yanına ne diye de. O da boluya diye sonumay diye men adımı diye kitabın yok ortasına koy diye. Yoksam diye iyiler diye men yalandır öğretmedi diye de. Onun boluya diye de hikayen kim okan burada bilendir. Onun orayı diye men o tarzda var ya onun ben yazanlarımı avtorski yani içine ödüm gelir yani ne düşünüyor musun? O içine ödüm var. O bir ay men soyu ortayla balında bana kırıklı görünüyor. İçine ödüm var bu bunu. Homay diye yok diye tövbe edecek buradan gel tövbe edelim diye. Sen ama adın ayrılsın diye şotayda diye men adım dursun diye. Onu ürmünlerle o da. İnsanın buraya diye de. Onu dırla oluyor. Onun bütün ömründeki yalan nimetini ona veriyor da bir yıl yaşamak için. Yaşalan bir gün. Artık yaşalan bir gün. Ay onun kendisinin anırsında bir rahat yatıyor. Adamın yüreğini kovalayan rahat yatıyor. Şu hikayeleriniz okap bolyan da var. Bir güllava deneyeli oturuyan da şu hakkında fikir edip. O şeyle hem onunla. Bir qow aydımı dinleyende sonra tesir eden hinglenip gedilyer aşhanada ortni. İdil sizin eserleriniz okulunun son yal tesiri var, güçlülüğü. Olum duyğa bağlı. O şeyle bolmalı. Şu adamların yüreğine giyir bilmeyecek bolsan, yüreğini kovdurduğunu salmayacak bolsan, o bolmayarak. Bizde kene yazıyan. Yani şu değil, ilgibiliyani az da. Doğru. Yerven dağı şu yerde yine bir sualım var. Halipa ne tip olsa gelecek, gel Maktumul Prağı'nın 300 yıllığı uludan toylanacak. Netidem dünyanın eden tiyahatçı yazıcı. Şu Maktumul Prağı hakkında özgü yurtların, halkların bilen bağlı, soňky pikir garaýşy bilen bağlı bir käbir pursatlar ýadymyza düşdi. Şular hakkında da gurrun berseňiz. Maktumul Prağı bilen bar, Maktumula çemileşmek korkuyan Maktumula çemileşmek. Hazır men şol bir İtalyan inetinin bir aydın sözü var. Hazır şol meni pikirlendirdi. Yönü näme diýen bir hili adam diýen zat insanyna bir hili nime diýen gelýär. Men Maktumul hakynda isyanary ýazdım. Hagaman bolsa onu şu Türkmenistanyň halk artysy o Maktumul adynyky Bayran eýeti Täs Mehmet Görip onu demez düşürmekçi. Kino düşürmekçi.
kinonun bir üýtgeçik yeri var. Sebäp Saýuz döwrüm, soňky döwürlere Magtymul hakynda teatr hemken, ýa-ni kinolar hemken, eserler hemken, soň bir üýtgeçik yeri, meňe uruşany aldyran zat bar. Şo ýekinji ýerde de Magtymuluň ady ýok, Meňliň ady ýok, Döwlet Mähmet Azadyň ady ýok. Şu ýa o taýda Magtymuluň ýekinji goşgozam ýok. Däli şu Magtymuluň ady ýok, Magtymulu hakynda eser ýazmak. Bu bir üýtgeçik türýär. Men özümçe şeýle bolup görünýär. Şo diýildi. Indi galandan Hudaý bilýär, belki ýa-ni bir sözüňiz aýtdyňyz, Ispaniýaly enäniň Italiýaly enäniň bir Magtymula bilen bagly bir aýdan pursatymy, şonu näme diýjek bolýar? Näme, ýa-ni men Rimde bolamda maňa bir näme yaran bir zat bar. Ýa-ni uly plazma diýerler de meýdança. Şu meydançada bir her renkli iskamiykeler var, oturuşlar var. Ondan sonra oturuşlar adamlar yığınıp oturuyor, onun yerden çıkan yarı epeyce oğlanlar ki arabalarını terkeştirip geliyorlardı, sürüp geliyorlardı. Onun içinde de her kitap var. Yani ondan sonra paylayanlar, ay senior, sen ne hemen okadın geliyor, Balzac okadın geliyor, Amadou okadın geliyor mu? Ya Hamunge okadın geliyor, Dale Carnegie gelmiyor ya da şu İspanyolların okadın hepsi kitaplar çizip koyup gidiyor. Kim ona ünlüsüyor ya, kim ona nime dönüyor. Yani köp adam sonra eline alıp okuyor da. Onun vatan değilen razı adam daşından hem seyredesin geliyor da. Vatanın hakkında adamların neyli fikrini bilesin geliyor. Onun için arabalıcı oğlunun bir yerine ettim. Sizde dedim Günnoğur'un eferi yok mu dedim. Siz de o Avrupa'nı, şu Nemeni biliyorum dedim. Yok var dedi. Yani üyümüzde de dedi. Ona şey dedi, yazını verdi yankı. Birazcık daha yoktan sonra öğürlük geldi. Geldi eline kitap var, küçücük sadece kitap eken. Yani kitabın yüzünde yalın çavrattır. Kitabın yüzünde bir yalın çavrattır. Onun öyle mühünlü yani. Ay dedi, senior dedi, ben dedi, kitabın dedi, yüzü bir yeri yanayt dedi. Yönü dedi, sayfalar yerinedir dedi. Görsem Magtymuluň İngiliz diline bir wagt çap edilen, İngiliz diline perewod edilen goşgutda, hosarym gören ýar boldum, ben Magtymuluň bak o ýerde görüp onu näme üçin kitabın yüzünde beýle boldy diýsem, şu enem okuyadım onu neydi? Uğur okuyat dedi. Onun için enemi yaşayanda zay dedi, kazan dedi, oğutlandı dedi. Sonra enem dedi, öz elini yaktıran olsa dedi, o kısabı harak etti, yaktırmalı dedi. Şu dedi. Ne o minne bir piçliğine döre uğrattan, yankın, gören mi? O ete durmuşumur. Rekka bolabilecek zatlar, başka bir yer olmazsa öyün içinden başka bir kımmadırak zatlar ya başka bir zatlar yattın. Magtymuluň kitabını, o şeyle alıp çıkanlar. Onun enen Magtymul hakkında ne aýdar dedi. Ondan sonra neme dedi. Magtymulu dedi, ayağı dedi, yere basıp, ayağını neydi yere basıp yürüyen adam dedi, Magtymul hakkında zat aýdy bilmez dedi. Magtymula baha vermek üçin neydi, yerden yokorrakta gezilir, yerden yokordu, ayağın yerden üzüňe bolmaly, gara yerden neydi, düşünýärmi? Göreňmi, men kän kitap okudum Magtymul hakkında, kän yazanlar okudum, ýene ýekeje bir şo pikir ýok. Düşünýärmi? Kim Magtymuluň meňliğini alypdyr diýe, kim Magtymuluň içinde ýaşapdyr diýe, ýeni bir plan diýe, şoň goşgulary, bizde goýulan kinolar, nemelerem, näme diýeli, beýlemiz Buhara, beýlemiz İran, ile bir şondan nalapdyr, ay garypden aglama şiirdek bolarsan, goşgulaň arkaly ýankyny kino açjak bolýardy. Goşk arkaly. O kat şoňuna düşmeýär, dogry aýtdyň, düşünýärmi sen? Taýyz öwren bir bähliýetler Magtymul bolmady o. Häzirim gaty beýle. Onun her ki sözüne gelýär, şu Magtymuluň ýadan ssenariýamyzda Atamurat bilen bile. Ýadan ssenariýamyzda şu Magtymuluň ady ýok. Meňle gatnaşypdy, Döwlet Mähmet Azadyň bar, ýeni ýerde bardy. Şolaň atlary ýok. Hiç ünki adamlaň ady ýok da. Ýöne şeýle bolup geçip gidýärdi. O. Ödem waka men hemmesini gurrun bermäň. Waka Hindistan'da bolup geçýär. Ýani bolýan waka Hindistan'da bolup geçýär. Magtymuluň Hindistan hakkında 27 sanly goşgusy bar.
Şu wagtda seni näme Hindistan hakkında beýlekär goşgaýarlygy, Hindistan'ı hüwet edenligi, goşgaýan hiç kim açano. O orar ýagbir nerese bir aýdypdyr, ay ýüregi gatyp gidipdir diýerdi. Adamın ýüregi gysyrlar. Ýöne men ýüregim mutýa Hindistan'a bilemokda. Ay men şonu özümçe öwrümçe etdim de muny Hagaman var. Her ýazyjyň ölçemeleş. Her kim öz pikir garaşy. Ýöne gorkýanam dogry aýtsam. Sebäp baktym bu diýilen herkey görýän Italyan enetiniň aýdan sözüni. Ayagyny ýere basyp gören adam baktym ul hakynda ýazy bilmez diýerdi. Bu çoň söz gaty dogry bolmagy mümkin. Düşünýärmi? Ay dogrydyr. Sebäp ol eneler ýalňyşmaýarlar. Hem berde de ene bolýarlar. Onuň ýüregim atyklap barýar o jaga oglundan başga näme aýtdy ene diýdim-de. Onuň bula aýtdy. Nime ýanky diýdi, Magtumuly diýdi, kitaby diýdi. Bu diýdi ýaşaýşa çagyrýan kitap diýdi. Ýete nime biriň diýdi, nime emri ýaly diýdi, biriň ýaşaýşa çagyrýan olarda bir nime barda. Soň näme soň ady İngilizce'de zlata oýulýardy. İngilizce demedi. Ýa-ni şu ağacyň ady var. Zeytun ağacı. O taýda şoň mekanna zeytun demedi. Onu bir wagtlar gol-golonçylar ýa-ki erime basyp alýar. Erim basyp alandan soň 3 ýyldan soň öwürlük gelýär bolýan. Barzat gara küýüp bolup ýatyr bu diňe şol zeytun ağacı güllläp adamlar gel ýene gelin. Ýaşaýyş bar diýip şonu çagyrýan eken. Sondan soň olar şol zeytun ağacına bir Sibetoy hökümünde garap hemme goglatlaryny şu zeytun ağacının yapraklaryny ölçerlerdi. Magtumulyň diýdi adamlaryň ruhuny gallyryp şoýly diýdi, ýaşaýsa çagyrýar diýdi. Ay men ýüregim atyfap barýar bu diýen zatlary. Görýärmi? Nähili nemelige diýär. Hawa. Ondan ýene näme diýdim-de. Ýene haklar bilmän, ýene eneň näme aýtdy? Aýtsana. Diýer gara galpak kıljagyň. Onun oturdu, başka işler aýtmady diýdi. Soňra pikirlerini de, "Bu ýene bir zat diýdi." "O näme diýdi?" dedim. "Magtumuly Italiýandan kowraýan bolsa diýdi." Görýärmi? Dünýä ýüzüne Magtumuly ol dünýäniňki diýdim menem spasiýal o dünýäniň oglulydy. Bütün hemme ýurduk ogly. Soň sen diýdim de şeýlik otdan tuğdan Allahyny goraýanyp soň sendir diýdi. Umman bara gyýdym. Men onu ýazdym. Isabella diýip hikaye yazdım. Onu eğer şu Atavat'ın Türkmenistan bir beýekleşiklat aglan etse men ol hikaýany berjek. Sonra şu Magtumuly hakynda ýankılatlar ama başga da goglatlar bar da. Neme diýen men gysgaça ýüzüni aýtyp berýän. Onuň şodelli ay man çeýle dagydym. Şodelli ýagdaýlar, şodelli nemelikler bolup gelýär da bu dünýäň ýüzüne, bütün nemesine. Ýöne hormat goýulmagy bar. Ana Magtumuly görýän ahyren. O şu kinoda ýene bir gogsyda bar. Bir Magtumuly diýe şeýle wagt geler, mewlid geçer diýerdi. Diýe gör näçenin türkmeni diýe Magtumuly dünýä tanadar diýerdi. Her nime derýär da şo diýdi o. Umman goglatlar hakynda kendi aýdylanlar, kendi gog senariýalar hakynda, gog nimelikler hakynda adam nimedi bermeliler şo. Diňe goglatlary etmeliler. Nime siziň döreçiligiňiz bilen bagly. Elbetde daşary ýurtlarda tiýatda boljak bolsaň özge halkyň dilini bilmezligi mümkin däl. Ýöne siziň terjime eserleriňizden gaty şowly çykan diýip baha berýärler. Siz terjimeçilik bilen bagly nähile döreçiligiň? Yo, men terjime edem o. Men nime gowdam. Men ýöne şol ýazamda şu Ýewropaň ýazarşygyna ýazýan. Terjime ýok otada. Prosta Ýewropa ýazar istili bilen. O şonu ýazýanlar. Görýärmi? Daşary ýurt raýatlarynyň ady bilen bagly ýazylan terjime mümkin. Olar şeýle bir gezek bir hili täsirliňem boldy. Şu gazetlaryň ýerine jurnally. Surat diýip bir hikaýa ýazdym. Aýna şonu ay bir ýyl şowly düşdi da o çakdy ýa-ki demän çykdy. Ol şonu redaktor aýdypdyr, muny ýazanyň ady ýok diýipdir-de. Bu ýazanyň ady ýokla diýipdir. Onu ýa-ki o bölüm erten maskala daýdy. Ene ýerbendi ýapdylar diýär onu.
Yok, sen kaysık eserden tercüme ettir diye düşünüyor musun? Şu tora olan çimde So yağda nime diye de so kapıtta tercüme edilen yani edip nime edilen. O tuğratam katı koğ hikaye o internet onu okutan koğda men tek berem onu ben bererim nime Atavatın Türkmenistan'a. Yerven dağa şu atamra sağlı falan gurlosamızda Rvat aytiyata o Murat Khalifa Metbuatda makalalar çıkan onun ertesi şeyler ruhu taydan ya coşsun el aydıma da hingleniver ya diye de Hint aydımlar aytiya İngiliz aydımlarına aytiya diye kurrum ver ya da böyle yantidin şol derecilükte bir ruhu taydan şol o size ruhu velentlik bağışlayanlığı Atavatan Türkmenistan jurnalına da iyi gider hikayeleriniz çıkıptır onna bir ayırkın şol aydımlar dinlemeye. Neme de gayın neme desene ilki her kim bir yazarı var. Her kim yaz istili yolu var. Yani kitabı menne şu bir bu hikayenin detaylı yüreğimde canlandı var da bir heptere beğenip geliyor. Onu yazamdan sonra yeni beğenip geliyor. O kadar jurnala çıktı yeni beğenip geliyor. Yöne kesilse yaman memelik oluyor da düşünüyorum o kesilse ağlamaktan. Onun sonu şimdi ay katı bir demir diyor da bir yüreğinde bir düşündürüp olmayan bir beğen istiyor ya. Ulu beğen istiyor ya. Onun aydıma da kinglenen Atavatan Türkmenistan jurnalının ayrıtın bir tarafı var. Şu dürücülük adamlarını beğenirken tarafı yazıyan zatlanmaz erkin beyan edilir. Ten gözlep tapan maglumatlaryň okuja yetirmek isleýän zatlaryny ýoýmanjyk şodur şuna beriýär dip begenler. Indi hem şondan paýly bolup oturýarsyň. Her çykan hikaýaňda begenip oturýarsyň. Ondan şo begenen günüň erteden Yerven dağı hükman aydıma hinglenýär diýerler-de ondan şey diýlen soň biz şol ýanky. Aydıma da hinglenip berim diýip. Aydyma hinglenip. Indi men ýene de şo nimäge gitmeli boldum da men Amerikada ýaşar bolsam Goňşym Hindi boldy. Mena ikinji etasda ýaşaýan, olaryň birinji etasda ýaşaýdy. Adamlaryň köpüsi Hindi aýdymy dinlendirler. Ýöne Hindiýiň hugdysyny dinlen azdyr. Düşünýärmi? O ýurtlara çykmasan Hindiýiň hugdy o bäbegini Allah oturan Hindi ýok da, düşünýärmi? Onuň daňy bolay yani şu komşumun şu bebeci vardı Oromes diyen. Bir yaşap yaşamadı. Sonra ağlayadı turup. Sonra ağlan vakti yani Banu eceti. Banu sonra hudiliyedi. Aşağı hudiliyedi meni kati kodoluna faliyatta. Onun son için so bebecin yine ağlarını isterdim. So Hindi'nin nimetini hudiliyini dinlemek için. Ay olur bir hili halkta, olur bir hili bir aydıma da gelenine birine Balkan nemelemizin o buluttumuzun kustepte ayratin öğüt sesleri olşayalı vardı. Onu şimdi bir katı anırdan. Benden bir yardımı için açacak olayım. Yani yankısın demeyin ne diyene, sor hudini de. Onu ne? Durundu. Son yönü ben şu hudin belen nemesini Türkmence men bir hikayede getirdim so hudin nimesini yani Hindi hudesi gibi yazan nememde. So şeyde diye de Gangor'un kenarını öğünü beten yani başkaları. Görür mükemmel yine belindin pesin, görür mükemmel yine giyin fekraların. Gangor'un kenarını durup işler mükemmel durnulan pesinler bir hili perivodu var da çok aydınlığı sonra. Son nimesini. Haydi. Dosti dosti na raha, pyara pyara dost ha. Zindagi hame dera atvari na raha, atvari na raha. Margo jahan mimadahan katehetin adakay. Ay, kär vaatlara yadından çıktalayaydı sana. Onların Hindi'nin iyine geçip o ama bir yere özmetçe Hinglenýär näme bolady. So men yine de
şu birra daýdaýyn gaýrym. Ene şu gerekli zatlara şu da bir hili durbusun demesinden dalilden araçka bir ýyly öwürleriň şu nemedeniň ýanky dünya birra beren adamlar hakynda gürrüň geçjek bolýanlar bu nemedeni. Bir wagt Ludwig 16-njy döwrü bar. Ýanky Fransýada Ludwigler bolup geçenler. Şonuň gaty akylly aýaly bar eken şoň. Onuň ýaş Ludwig'in yurt başına geçýärdi. Ýöne gowy tarapy aýalyny dinleýän eken. Onuň aýdya, plany diýe, François diýe, nädip diýe halkyň garynda çörek berip biler diýdi. Nädip diýe halky dolandyryp bolar. Kıyın ýagdaýda diýe men ýaş halky nimen baş tuturmaldym diýe. Şonda soň aýdandy. Birinji saňa aýtjak zadym diýe. Şu kadr meselesini yerine koy diye. Yerli yerine durdun birinci. İkincisi ne diye halkın ruhunu kaldırır yalbarlar diye. Onun ruhunu neyle kaldırmalı diye de. Halk diye çörüktür olmağı mümkün diye. Yani ruhunu kaldırmasan o biter nemelidir diye. Sen niye bir zamak salır diye. Zamak kala demek. Kala bir nemen salır diye. Son içine de diye onu car çektirdi, ulu dünya diye. Kimde kim diye dünya barrak verip bilecek adam olsa diye, dünya barrak verip bilecek, o urkaçtı der. Verip bilecek adam olsa çağırırsak diye, şu diye hemen günü tölütün ver diye. Hemen diye azıcık pul ver diye. Sonra hemen erkinlik ver, ulu erkinlik diye. Yöne bir şey verip bilecek adam olsun diye de. O da ayağının diğerini ediye, onu sonu ediye de. Sonra kaldır meselelerini her kim oňurjak yerini o ya. İkincisinden hem yankı diyen bir kalan sallar ya da ona bütün dünya jar çektir ya. Kim dünya birler koyup gidebilecek bolsa, şol adamlara ile Fransa yurdunda, Peren yurdunda ulu behişte durmuş garaşya deyip var. Yine o Michelangelo var, Mona Lisa'nın suratını çeken, Leonardo da Vinci var, onun başka da şotadaki, Avrupa'daki bir hor gelip veren adamlar var, yani memelikler var, Homer mi, belki Sokrat mi, köyen adamlar var da, onlar diğerleri şey, İtalyan adamları, ondan sonra car çektiren son Arap yurtlarının var ya, car çektiren son yankı Fransa'ya var yalar. Fransa'ya var hani ulu dünyada ilgallara zatlar yap gidiyorlardı. Düşünüyor musun? Şu pikir gol pikir, şu pikir gol pikir. Adam dünyada ilgallarmak ulu zatlar. Son nimen Amerika'nın köp adamlarının ben ken nimelikler bilen duşup maslahatlaşıyordum. Onun bar pikirleri dünyada ilgallarmak, şolatları etmekte. Bizim yurdumuzdan tuğlamak, o prezidentimiz var. O dünya tanırlıya Türkmenistan ise dünya tanırlıya Türkmenistan ise ne mediliye diye de. Hokman ulu dünyanın der. Şu öz toprağımızın içinde de var ha bir hafta koyup bilecek adamlar var. Kim sunattan koyup bilir, kim edebiyattan koyup bilir. Şolatları bir edip yankıyalı günür sörgütün verecek deyse, belli bir nimeni bir alacak bir aylık deyse, işte yönü dünya bardak koyup bilecek adamın fikrini etmeliler. Olup kaçanlar der. Hazır yazyanken, yönü çıkyan yok da. Yazyanken adam yani. Yönü bizim akıllı halkımız var. Bizim aslımız akıllı. Anadolu'dan gaydayan yerimiz akıllı. Gönüllüğümüz akıllı. Bunun içinden yine katı o adamlar çıkaymalılar. Katı akıllı adamlar çıkaymalılar. Şey ise bilemem, bir edebiyatı adamın ruhunu ulu içeri olmkan diye bir şeyle fikir var da benimle. Üstayda ben Araçka'da iyi de dolanolu da bir nemeni görürüm bereyinle. Yani şu devletten bir işten koyun bir koğulatlamın görürüm et verecek, kaçacak bolyanlar. Şu Virginia diye bir ısladı var, sonra gidip var yardım. Onun hava kara değil, yatmasam bolacak geldi. Onun o tayda şu Gazetesine barsan, şu gazetenin kaptanına kat nimeden var. Yani nahar araştıranlarım vardı. Onun yer aldım, rahat aldım da yani araştıranları şöyle yayınlaysam,
Oturdum oraya bir epey akkağıl adam geldi. Akkağıl diyen otayda karararım kendine, düşünüyor musun? Akkağıl adam geldi, ayarı öyle. Bu da gelip oturdu da ayıttı. Yani abisantka gayra var, Karaca gayra abisantka. Hamaç bey bu abahir dedi. Nece tane adam var dedi. Bu da sanak geldi de 55 tane dedi, 55 dedi. Onun cüzünden çek çıkarıp yankı her kime $100 yazıp verdi yankı. Benim yankı $100 aldım. O Amerikan ırk halkı kakbutta şeyle sulatlar her gün bortlarını yerken üns vermiyor. Birin de bana kapıstayken yöne yerden adama $100 pul vermek. Düşünüyor musun? Oturan adama. Ay onun dinşirgenip oturuyor. Ya çeki Luboy banka varsan o sana pul öğüt veriyor da. Onun adaçık nimetli oluyor. Yerinden turacak bolup onurum iyiştirir. Onu ben atıp var ya. Önünden çıktım, kapının ağzına karıştım da ser dedim. Siz şeyle ulu yaxşılık ettiniz dedim de. Şeyle ulu çoğumartlık ettiniz dedim. Size ne kadar fikir, ne kadar hıyal dedim. Size şuna iterdi dedim. Ay bu loh güllü. Loh güllü. O ne kadar dedi çoğumartlık dedi. Ben bağırıyor o dedi. $5,000-6,000 çıkaran olsam dedi. Men neydi köp vakitten mer adamların yılgıranını göremok dedi. İnnem dedi öğüdümün sebep bolup dedi son yılgırsını gördüm dedi. Ana şo da innemen qorsoğuma $50,000'dan hem köp girdi salla dedi. Düşünüyor musun işte? Düşünüyor musun? Adamın yılgırsını görmek için öz cüzüne elini tokuyordu. Düşünüyor musun? Ol üytköşü kalk. Olur üytköşü kalk. Men son Gruziyadaki bolan vaka, yankı İtalyanlardaki bolan vaka, suatları iştiptadı, pek şeyli halkanlar yenip boğum diye fikir kellerine geliyordu. Hep olur edebiyata, milliliğe, öz yazıcısına bolan hormatı var. Benim şu yaşımda değil, benim 70 yaş aparayan adam onlara sonra kendimin işten lazım derler. Olur bir oturup birleşen, biri kendine yüreğinde bir simpati artıyor da, sol adama bunun hormat artıyor. Sonra duruyla oklar. Sizden gepleşmek şeyle kovuyu neyme deysen, ödünüzün kovuğunuz için ben şeyle derim ya. Gör o tuvalet kaputta karası oturuyor diyorlar. İnçelik bilen. İşte o inteligensiyanın katı nemeliğiydi, katı nemeliydi. Sen birinden bir daha soracak, sorumana çıksan, o da senden bir daha soracağını biliyor da, ay yol soracak, başka bir daha soracak mısın? Sen beni anırdan geliyor, salam helikten öngürtü, ben sen nerede beğenir bilirken diye. Nerede beğenir bilirken diye. Düşünüyor musun? Adam beğenirmeden soğuk istiyor, Türkmençilikte. Soğuk, sen ertir, onu görebilen oğa sen, şu gün görüyorsun, onun nerede sen öz beğeneceğini nimetler bileceksin diye. O bana gayrım, o tayda, deneydiminde yine son tutup bilmek gerek. Sokakları tutup bilmek bilmeliğim gerekler. Düşünüyor musun? Deneydiminde nimeden yerinde sana bir üytküçlük bilmeni bir yerdir. Düşünüyor musun? Ben şu tezvilen tehotoşluk tayarlayacak olamda sizin kitaplarınızı gözlerdim ben. Aslında sizin hiç kitabınızdan çap olman eken. Yöne inni beğeniyen zatım Atavatan Türkmenistan jurnalının yakımlı atlamalarını sizin yiyen bir kitaplık yığınlığınız cemlerine diyen men fikrimçe ödem yoyulman şeyle soğaplı iş ettiler şu Atavatan Türkmenistan jurnalının eden katı bir soğaplı işe deyip fikir eden ödem elektron görünüşünde internetin el yeterli okucuları men şu bilenem tede tüytürükten kutlasım geliyor. Sağ olun. Ay bir yazgı değilen rahat bağlan ama bir şeyler Google'at almalı bir şeyler. Yani özün han tamam bolmalı. Yani sen bir rahat bilmeliler. Sen dünya bir rahat vermek için özün ilk dünya bir rahat vermeliler. Düşünüyor musun? Özün sen ilk şu dünya bir rahat vermeliler. Sen nimet verip ondan sen dünyadan han tamam olmalı. Arada hayat ömrüktü. Bir yazıcıların biri, halk yazıcılarının biri. Ben almalı rahatların hemmesini aldım dedi. Onun, ay benim oturuyorum, dedim çıkarman oturuyorum. Sen vermeli rahatlığını verebildin mi diyesim geldi de. Ay onu diyemedim ben, kanişte diysen kovuluk derler. Onun
Şuna ödünü türbasına yesen adam yarı hükümünü kabul etti de ben almadım. Nemeden Yok, nimede sizden böyleyen bolýany. Men bunu nemeden gozgadym bu pikiri. Men dogry düşündüm telegörçüler. Men sizi arada söhbetleşik taýarladyk. Onu Atawatan Türkmenistanda da sizin ýörüte hekaýalaryňyz gidip dur ýazylyp dur. Men kän adamlar hakkında söhbetleşik ýazdym. Şolaň içinden hem okujular özleri her kim öz gyzyklanýan, hormat goýan ýazgysy, şahyry, tunuga dostlatlary bar da. Siz bilen taýýarlan makalamdan soň men özüme de kän jaňlar geldi. Onuň ýürüte bir aspet oglan buğaymak ýasap soğudal geldi. Diňe şunu ýerben dagan ýadan üçin getirdi de bir elbetde ol bir guýguşygyň içine alyp gelipdir. Ýöne şonuň siziň adyňyz bilen bagly şonu alyp gelmeginiň özi. Ine şol begenir siziň ýa bu siziň hormatyňyz. Onuň ýene bir ýagdaýda ine törany Şologluny men adymdan dogaý salam diýip bolsa, ne diýip bolsa. Onu döwlet diýip olaglan ady. Onuň ýene bir zat ine törany berdi hakyna makala ýazamdan soň ýürüte öýüme gelip okujalan bir aýat okap gitdi. Ine şuň ýaly bir sungat adamlaryny halkymyzyň özüni hormat goýýarlaryny gözläp ýürüte men kim hiç kimemden men diňe ýöne bir özüm gowurýan, hormat goýan sungat adamlary hakyna başardygymdan kagda geçirýän ýöne şol adamlaryň adyny tutup hormatlap gel. Men aýat okumak üçin umuman gaýrym Türkmen umuman mara gaýrym türkmen halky akylly halk. Bizim angrymyz ýatyr, Bartumulu İşan ýatyr, ýene ulu klasiklarymyz ýatyr. Bir akylly halk, düşünýärmi? Ýöne näme diýýärler? Bir hili uğru veren nokta, bir yeni adamlar çıkar, ol hakkında hiç görün yok. Sebep hormatly prezidentimiz Türkmen boljak bolsaň bolýdy. O zamana dürüjçülük, erkin dürüjçülük etdi. O zatlar etdi. O çıkar men çaksana ananýan. Ýöne bir şeýle bolmalyr da elbetde. Düşünýärmi? Ýöne men herki diýenim de bir şu adamlara bir ruhunu itergi berici zat gerek de. Ruhunu itergi berici zat gerek adamlaryň. Onu da dörüjçülük adam. Dörüjçülük adamlaryň. Ibinne şu dörüjçülük adam. Olara ullakan adam gerek gel. Dörüjçülük adamlar diýilýän zat öz içki dünýäsinden joşgundan dören eserlerini halka bagşlamak. Bak ol bara onu nähili bolýar dörüjçülük adam diýilen adam. Bir hili senin ýüregiňde bir zatlar bolýar da. Eýer ýazyljak bolsa sen öz pikirini özüňden hem gyskanýan. Ine mende bolýan ýagdaýda sen iýle berjeksin. Ýöne özüňden hem gyskanyp bir goňşylykda gelýärdi, beginçilerde gelýärdi. Onuň kimdir biri ay plana ýerbendi planlaryň okudum diýse bar da, ol has ganat gaýyp gelýär. Düşünýärmi? Sen sebäp oň çyn ýüreginden okanlygyny sen bilýän o adamyň nemesinden. Düşün. Ýöne bir şeýle söz bar da bir ýöne okudum gowa kendik geçýän amma. Düşünýär, ýöne hakyky ýüregi bilen diýen adam sen tanaý oturýardyň da nähile tatdygyny onda. Vay, biziň agenta gowa adamlar indi dörer. Ene prezidentimiz tüweleme şu halkyň ruhyny galdyrmak üçin, halkyň nemesi üçin nime gerek? Onuň ýa-da ýene bir zatda öň formatly arkadaşymyz sözüne aýdýardy. Çasny gaýatlar, çasny kinolar bolmalydylar. O şeýle bolmaly diýetler. Eger şolar ýola goýsa, 2 hepde 3 hepde güýçli bol. Häzirki nime ýazarlardan. Sebäp ol ýani kime moda şoň eýeti bolýan adam pul bilen bagly. Onu şeý diýe. Bu adam näme gowratlar berilip dur. Yok. Ýöne bir nime gerek de, bir halk gowlandyrmak diýilen zat gerek de. Düşünýärmi? Yo, mene begenýän zatym şu başda olurken ýyl bermen sizi göremakdym. Tebe redaksiýada kaq aýryrym bolsa käwat bir salamlaşyp ýollyda duşýadyk da. Soňundan siz görünmän soň ben gyzyklanyp şu ýerden daga görünen ahwatda siziň saglyk ýagdaýyňyz sebäpli içerik çykyp bilmeýändigini bildim. Şu tüýjül diabetde bar. Onuň
Şondan redaksiya barıp ağladım ol ay yol başlamada Matavatan Türkmenistan'a şu Yerven dağan yadalın hemen bir ruhu taydan bir qollaw berdigimiz bolar. Şu yaşıl gelen akberikdi batırtıp gelmäge mümkinçiligi de ýok ekenne biz onan bilemdi. Ondan soňra şu Atamrat ağa bilen jaňlaşdyk. Men telefon üstü bilen ýadap alýan şuňa alap. Ýok biz begenlik görenmidi. Ne tip bolsa nitide gowy şu ýadýan zatlaryň ýygyder çykmagam ruhy taýdan tide ganat berýändigini bilýär sewer jaňlaşamyzda da eýän plan hekayam çykdy dep begen paýdýan. Yo sag bolun biz filan Hudaý filasyň sag bolun gaýrym howda. Ay adamyň göwünne düşünäňmi göwünne bu elge garamadandan soň bara hiç bu dawa jenjeli goşulmalar. Ol filan hormatyn berseler al. Düşünäňmi? Ol halk gazetesi beýle kırakların berseler az. Sen ýöne o taýda borjun ululýar da. Borjun ululýar. Her gede hekaýe adamdy men gorkup berýär. Geçen gerekden gowgalar heden Allah janyp. Düşünýärmi? Adam diýilen nimeň bolýar da. Düşün. O şo diýilýär da. Diňe gowgazat ýazmak. Maksat o sen halk yazısını almak ya olmasa başka bir fiil almaktan. Maksadın ilk şu gowgazat yazmak bolsun. Halk seni, okuçu seni, muştoklon seni kabul etmeli var da ikinci nöbetde şu durda. Şu gerek. Muştoklon kabul etmeli. Ay bolmadan şeylem kan yani. Bolmadan şeylem kan. Dürüçülük diýen zat başga zat da Yerven dağı okap bolýan bolýan täsirinden çykyp bilen ak. Ay ýokam näme. Oturup bir şol eserin içine giýrenden soň şu ýazan awtor hakyny hökman pikir edýände. Onu mene köplenç diýende we Yerven dağı şuň ýaly zatlar ýazmak üçin gatty tejribet ýetip gatty kän zatlar. Şu gowgazat ýazan adamyň bolmanyny ýüzüni göresiň gelýär. Okujular has getir. Okuju gyzyklanýar da. Indi şu az gorkmanam duramok bir zatdan. Häzirki akymyň gelişinden sebäp diýsen şu toňky döwürdeken ýazgylykda hekaýatlar çykýan ýok. Şinem bir bir aýdyp bir çykýan adamlar bolýar da. Indi men hormatlayan adamlar var. Atajan Tağan var, Ahmet Halmurat var, Cuma Hudaýoğlu var. Özüniň bir insonda şolar ýazyp bilýän adamlar da. Düşünýärmi? Şolar ýa-da şol adamlardan başga bir çykyp barýan adam ýok da. Mun gorkuly ýeri var. Bir döwür bolup geçer gon ýaşlar öňkürer zat ýazyp bilmeýänler diýerler. Ýazyp bilmeýän ekenler diýer. Ana şol hemmemize abidin da soňra. Düşünýärmi? Biz maksadymyz şu gepleşigi ine birinji gedek siziň öýüňde gelip ýazyp durşumyz. Ýetip bolsa ugrup tamaşaçylar gowja kabul etse, ine Cuma Hudaýoğlu ifam Atajan Tağan bilenem şoň ýaly öýde oturup bir saglyk ýagdaýy çäklerek ýaşyllanmaz bilen ýürüýte söhbetdeşlik taýýarlamak maksat edinýär. Watan Türkmenistan jurnaly ýürüýte şonu gepleşik müstü bilen bir halk köpçüligine ýetirmek maksat edinýär. Nesipdir da Yerven dağı. Ana şol adamlar var. Şol adamlara şu bizde de jurnalistika fakülteti var. Jurnalistler her ýyl gotaryp durlar, radio durlar. Şonu men öz pikirimde kanysda şu wagt Atajan ağa var, Ahmet var. Yine Cuma Hudaýoğlu görgülüňe göz gören ok diýip eşitdim de. Şeňe onu şol entek diýir adamlar da şolara bolmanyna var. Ýaşuly hepden dowamyna var. Bir sagat gelip bir sen okutma ýöne şu studentlerin öňünde edebiyat näme? Şu zatyň bir gurrugyny etip geçdiýsen barda. Şonu şolar ýakylan öýüllerim monça bolurlar, okujular ýa-da studentler monça bolurlar. Soňra bir başga pikir bolar aýdýar da. Başga pikirler ýokman aýdýar diýler. Sebäp diýsen ýazgylar diýilen bar. Ine şu adına gurjinler var, gurjiler ýene urup gelýärse, gurjiler var. Durmuşyň tragediýasyny humor arkaly ýazyp beýan edýän halk şu. Şolaryň eserleri şo diýildi da. Humor arkaly demeli geldi. Ene Dumbaza var, Orhan Panjakize var, onun Georg Abasize var, onun belki Çimkize var. 17 sayfa
Yöne katken rahatları deden adamlar da şu Arap klasik adamlardı. Yine Orslar var, Orsların klasikleri var. Bunlar suratını çekerler. Erki yazma kadar hemmelerden suratını çekip şehit yazarlardı. Daşar yurt yazıcılar var. Ne Ernest Hemingway var. Yine başka bir Dale Carnegie var. Yani Mark Twain. Bunun hemmesi, bunlar günümüzlük beyan ediyor. Her halkın özünün bir yaz uğurları var, yolu var. Düşünüyor musun? Onu soratlar Türkmenim o yazıcı olur. Olur o kadar hiç iyi gözüküyor. Bizim anlayımızda ulu adamlar gerçekler. Biz solun nislice, eğer solun nisli deyip diyebilen olsak, bizden bir rahat çıkmalı da, düşünüyor musun? Falan ne katili hinnay diyedi. Benim o diyen adamdan ben biliyen de hinnadım. O nemeti zihindi, nemetini okudun diyorsun. Ay Türkmenistan adeta bir makarat çıktı. Moğollar adetine de bir makarat çıktı diye. Moğollar adetine makarat çıkanlar o surata var hem onların ullarak diyedi. Zihindiyle rahatın entek nemetine gir bilen okta. Şimdi onun her şeyleme o değil o da oldu ay onu. Zihin katı bir şey oldu diye spaysalan oldu. So kovuy erbet son ayrı etmesen. Sodatları liderlik etmesen bana. Son için şu ne diyeli, nece nimetleri mingret berseler kovu da, düşünen bir ili nimetler bersen. Düşünen şöyle etmeliler bunu. Bu ne diyeli, bağır adamın kazırını bilmeli, kaneşine. O yok şu adamlar şu dir gelip görme, son kovudat yanlarını halka karar ediyor mu? Sonu kazırını bilmeli. Sonra bir ağzı olmadı. Dünya hayt demek medet diye de. Köpçülüğün içinde adın tutulmuğu bu ulu bağıt diye düşünüyor musun? Yani onda da o yarayan adam, o yaradan kefelliğe diye yazıyor onu. Sonra bir okucu sonra bir yakışıraysa da şeyle olup durur da. Adam bir den derece neme yetilenine var, bağıtlığına yetene her kim onun bağıtlı fırsatını görüyorlar. Yani şu bağıtlı fırsata yetmek için geçleyen bir mendiller, yollar oluyor. Tizem tuğulama nemin yan gördük, artıklarınız var, gelin var, maşgala olacağınız tuğulama onun okucular tarafından bir kovut ilan yani yazıcıların bir son öyle uludat kalama yapışıp, kağıda yapışıp ödünü bir edebiyat meydanına dörücülükte ornunu tapmak. Halkı esasen okucularını, müştaklarını bir sevgisini kazanmak. Ulukan derece yönü şu geçilen mendil yollardaki size bir himayet eden adamlar bollum ya adamın ıkbalına dörücülükte diyem sizin uğrukmağınız için mi ya kıyınçılık durmuşunuzda kollan eden. Yok. Ay men yönü sağalığımdan eyem şu ödüm bil uğramdan son men edebiyatı qoğur uğradım. Yani şu ovada kitap falan var, son içeride kitabın bağırını 2-3 kere okanlarına çıksak bolup kitapların için. Onun hiç kim neme olmadı. Eyem 5. klasa da yetemde mektep programı bana karakter oldu. Ya ben okuyan da eserlerim onun kem qoğutta, güçlü de. Onun bana karakter oluyordu. Yani mektebe de barıyordum, gayrıyordum. Bana mektep programı. Sebep Brazilya'da yağyan yağışın muhtarı men için kılıklanmadı. O kıymetli hareket anlayacağını işlik değil yani söz men için hiç iyiydi. Olatlar etmedi. Bana teyade, ideya teyade fikirler gerek oluyor da. Şo değildi. Sizin eserlerinizin kahramanları bir tanaymalı adamlar yalak. Ödem devamlı. Bu ne için böyle? Ay ben hemen şu ovamızın adamları. Şu ovamızın adamları şular bilen. Son için şunun ağıtları ulu dünyana getirilip bana şunun ağıtlarını getirtiyorum da. O yankı içimde var, baltak diyen. Yervenden kamgın yerleri var, oğullu var, o da kuyumuz var. O da o gühergenece var. Şo değildi de. Şolar bir yaşatın yanında. Ödüňizde Yervent lakamyny almaňyz näme sebäp boldy? Ay Yervent'de şu Yervent bizim oturun yerimiz Yervent'in yaylası şu. Yervent yaylası. Ile bir döwürstä rayon bolon, ene şu rayonyň kentleri bolur bizim oturun yerimiz. Onun Yervent yaylası da onun bir hili boldy da şunu men şunu alamda
o bir nazar ağa vardı, bir nazar ağa ulu yazdı da bu. Bana dedi, korkman neydi, Yervendin adını alaypsın o dedi. Adın kaptanı dedi. Ay yasulluydum. Tesiregen bolmam mümkün, oğlunlu edenem bolmam mümkün. Alaydım aysın bir yer kovurdum dedi. Ay onun gururumuz kan alışmadı. Oo. Men almana korkuptum dedi. Ay elbette. Sizin bağırlığınızda Karakolluk etsegen bolyanır da deyip men alaydım dedim de. Sonra o vatlar nime olurdu? Televizyoniyede programı efire bolurdu onu Yervendi bilen gün söhbet deyip çıkıyordu adıma. Yervendi bilen gün söhbet. Bayram Pürlüf deyilen alıp barardı. Sonra onu da can etti. Dedi Yervendime dedi, ovados derdi, ay ballıyım derdi söyledi. Sen Yervendi gün söhbet deyip çıkyan parlamalara, sen çünkün sürleyen duruydu dedi. Ay şeye diyerler dedim de şey yalayanlar da bilmezlikten ne onundan benim onun. Kalan adamlar dedi, men tanıyan tanımayan bana pata ver diyerler dedi. Sen dedi men öz adamım o odasım ama dedi pata ver diyen ok bana dedi yeketiyorlar. Ay menem ya söyledim ömüm yükümü ağır ben mi sana yük olmayın. Birden pata verseniz menem tamamı ödemesem ondan yine de ödürdüm etin yemek diyen yer bir rahat bol dedim. Ay ben var sugurdunlar bolot da. Yoma yöne men bir rahat dedim. Sen dedim payeman kan dedim. Sen aramanların kan sen dedim oskolon kan nem için yekece de hikaye yazmadın dedim. Hikayen yok dedim. Sonra bir söz dedi. Hikaye yazmak dedi. Yazıcı olurun bilenem adam saylayandır dedi. Kat'in kıyıncanırdır dedi. Hikaye yazmak dedi. Onun atacağı nağı neyme dedi. Proda ediyenem dedi. Hikayedir dedi. Yazıcı ediyenem hikayedir dedi. Ay olur güçlü adamlar da olur hakkında diye yaxşı fikirde olmalı. Keyin halipalar bilen işleşipsiniz siz. Mehmet ağa da var. Ay olur bir hili neme diyene bir hili bir qoğdada qoğ qarayış veriyerdilerdi. Qoğdada qoğ nemekleri ediyerdilerdi. Bir şolor şin begencigi olurum ki özüngden qoğ begen niyetler şinen şol qoğdat yapsan. Şu yerde söydüňiz welýän men bir zat aýdasym gelýär. Bir wagt ýa-da Qur'anyňy çykydyryfyň öýüne ýazga barpdym. Birinçi edek diýen ýaly. Ondan sonra baramda şoň bir aýdan zady bar. Men onuň özüni ýazmak üçin ip bardym. O welin elke özünün öňünçe bile işleşen adamlaryň atlaryny tutýar da. Gyýdym. Bana neme bardyr? Atacanana verdi fadır. Ay yine orada Mehmet Badır plan şolor hasa münasipdir gyýdym ilk şolor ýaday diýip. Onun soň seredip oturdum bolyn şu halipalan şu döwrüň adamlarynyň köpüsi öz hakkynda yazmaga dip barýan bol yine bir özleriniň hormat goýan ýazgyçylar şahyrlar. Keýerleri pes eken. Bir-birine hormat uly eken. Bir-biriniň üstünligine gowunyp bilýän adamlar eken. Soň gynansaň beýlekräk ýaşlar yeneler bilen gurrundaş bolup näme edilýär bolyn, eýem planyny ýazjak diýip barsaň, ay onu ýazmaýsyna, o plan eýem şu bir-biriniň aýagyndan atlaşmak, näme bilen, ol nämeden bolup bilýär. Ay ne bileyim ne bileyim. Men bulan arasını bölmek üçin edemek. Düşünýän. Ýöne näme diýip aýdaýyn? Şu wagtda çenli barda. Siz baňa ökse gowy ýazdy diýäňiz. Belki şeýle bolmamy mümkin. Okujalar tarapyndan men gaçkan faworduna münasip boldum. Men golugum bilen eşden adamlar. Ýöne ýüzüni görmedik adamlar. Şeýle. Ýöne o döwürde Anlagul Narriva diyen bir ayarladım var. Yoğurttur, son geçtim o. Bir gün Razaklı'dan çıktık oraya, ay bir o da çıktı bir halamlaştık da galiba ondan. Ben neydi? Yervendi mi dedi, ben Yervendi mi neydim onu. Yervendi ağa dedi, şu kapıdan neydi? Bileme giyip çıkıp görs dedi. Bir ağda oluk diyor, Razaklı'lar oluk dedi. Yöne
yazmak var dedi. Birinki bir häki dedi. Ýöne bir girip çıkmak dediler. Ondan o tedi bana aydan adam yok dedi. Mehmet Ağur derdi. Üç kışık yani. Onun gayrım dedim sen erkekler aydı bilmedik. Yüzün açtın aydı dedim da. Erkekler buna aydı bilmediler dedi. Sen erkekler aydı bilmediler dedi. Ay indi näme diýip aýdayın bu käbirlerden bir hili terbiye aldı, bilmedi, öteye aldı, öteye. Käbir adam gowa diye, käbir adam şu gow diýilen sözünden gaçkan. Ol hükmanam der, gow diýen sözünden. Ýöne bir näme diýeli? Sen esasy ýazýan adamyň özü bilýär, köp adam özü bilýär. Onuň halk köpçilik bar, şol ýüzüni görjeňem bellidir. Ömrüňe düşünýärmi? Ya bir ýene duşsaňam bellidir. Bir hili seni dünýede ýaşaryň getirýän, ýaşadýan zatlar aýdýardy. Ya bir hat ýazıp görüp goýberýär, diýerler boldy. Onuň sen şolaň hatyryna ýaşap ýörüň, hem adamyň gow diýmegi ýa sen maňa ýarady, sen maňa näme diýmegi o zatlar. Ay, hükmanlar men maňa bildirir. Meselem kitabyň ýok, oň üçin maňa diýmedäm. Ýa-da sen narodny ýazgy däl diýilen pikir bar. Ýa bolmasa başga soňa meňe sebäpler diýjek bolýanlar aýtdy. Ýa halka ederi beýatda ýigrenirme-de gepiň aýtdy. Ýigrenirme. O bir men almaly zatlaryň hemmesini aldym diýip bir ol ýete kaputta eline uruşgany almaly zat üçin zat almak üçin eline alanýarlar. Özüm utanıp gitdim men şonu eşitdim düşünýärmi? Almaly zatlaryň halka özüňe çek, halka özüňe gow goýdur. Dünýede näme şu diýildi, şu adamyň begenjini görýän kimdir birini özüň sebäp bolup begendir bilýän. Dünýe giň ýurtly, onuň seni şol zatlaryň özü eti gaty ulu zatlar düşünýär. Mümkinçiligimiz kän, Hudaýa şükür, ýurdumyz parahat. Prezidentimiz gowy. Hudaýa şükür, bize mümkinçilikler bar. Biziň ýöne näme ýalňyş hereketlerimiz bardy biziň özümizde. Birek unutýan bolsak, halypalar ýatdan çykarýan bolsak, onu biziň özümizde. Ýok, halk massawy halk undano. Massawy halk olar ýüregini göterip berdi. Sen ýazdyrýanam şoda. Sen ýazdyrýan so kimdir birinin nemedýän diýen türi ýene gowlat ýazaýyn diýdir ýa-da düşünýärmi? Mene o devli yüreğimde neme abid saklayanlardım. Hem halkımızın şu milli kımmatlıklarına olan bu sonucumuz hemmesinin coşkun eserlerinize görünüp dur. Doğru köp bolsun eserlerinizin canınız sağ olsun. Ömrümüz uzak bolsun. Yerin dağı devletli ocaňyza geldik. Mehman bolduk. Biraz ýat etdiğim bağışlar. Yok. Aytam adam uruhat çabya gowy neme. Sağlık bolsun, etip bolsa. Özüňiz redaksiýalara gatnap en keňi ýaltaglygyňyz dikelsen. O işgärler öyle ýene kän derejeli güçlükler ardyp etýär. Sağ ol gaýdym. Bir seýlan Hudaý seýlasyň. Şeýdip gelmeňi uly burada men düşünýän düşünýärmi? Döwletiň barsyň. Maşgalatyňyz bolsun, toýda gatnaşaly. O ýaşlan gadam ýiti bolsun. Düşünýärmi? Onu ýene goşýar Serwen daga şu ýerde. Gyzyl Kurtda hekaýaňda esasyna film düşür. Şu filmi ene biziň dörejilik toparmyzy işgärlerim gaty gowurupdyrlar. Şu filmiň döreji eseriňizin. Şu hakynda da diýe goşaýyn diýe Gyzyl Kurtda dünýäniň kän döwletlerine de baýrak alan film gaty täsirli. Onu şekilläýdym da şondan böyle geçiripdirler gaty täsirli gaty gowy. Indi men sadece bir zat aýtmary bar ýa-da Gyzyl Kurtanyň. Gyzyl Kurtanyň men hekaýatyny ýazdım. Şonu hekaýa edip ýazdym bolýan 2 ýyl saklady redaksiýanyň biri. 2 ýyl saklady da aýtdy. Bunu idi diňe uruş döwrüniň temasy diýdi. Uruş döwrüne berjek diýdi. Men bolýar diýdim. Ýeňiş güni bayramçylyga berjek diýdi. Men bolýar diýdim. Anyň ýeňiş güni ýetip gelýän bermediler. Onuň mun näme üçin bermediňiz diýdim da, şu näme üçin bermediňiz diýdim. Munno diýdi sen näçe Gyzyl Kurtany diýdi. Neme ömrü tünçä diýdi, o daýra diýdi, atlarpsyň diýdi. Kurta diýdi, bir ay 40 gün atylýar diýdi. Ýok, bu gaýrym diýdim, bu şu hekaýaň ürünü näşe diýdim. Şo şeýle boldy. Ýok diýdi. Ýagnaklarda diýdi, hekaýa Kurta bir ay 40 gün atylýar diýdi. Eger men şunda bersem diýdi.
Ben bana dedi, o yukarıdakilerin diyen etmediğim oradaydı. O yanaklar bilen çeper eferi bir nokta. Sonra ayrı hayli durdu. Ay boğulaydım, sana bir ervesiz aydılmadım bu sebeple. O Kürtani ayırca dedim, başatkış etsene morur onu dedim. Yani başatkış dedim, bizde bir hihret çeken diyen yer maniyin meriyerlerde dedim de. Onun bunu o odun jurnali var yani, Cenan Kalbakalı. O baran vaktim gön berdiler onu. Şimdi şu hikayen kino olmak ne için deydin de, düşünüyor musun? Bana şu tarzdan kino stüdyodan bir ayarladım can etti. Bana millilik gerek dedi. Bana millilik zat gerek olursa Kürt'ten orada şu millilik duruyor dedi. Ben ne dedim? Millilik kan, eserlerim millilik kan dedim. Yok dedi, şu Türkmen'in nemesi bilen. Ay onlar tutar yatarlar demem onu uğrattım. Bunu uğrattım onun şu vaat onun şöyle tutuptur. Şu yankı şu nikah telpenini nikah eliyadat diyen vardı. Ay onun şeyle şunu kino açacaklar mı verdiler. Öyle ben o vakti havarımdan yok vadi diye. Yok o kabul etti. Onun sonra etti. Şu sadece onun o saksalih diyen adam var bunu sonra rejissörlük etti, onun kino oldu. Yine son kinonun yani senarist nemeti var. O başkadır. Şu anla yüksel bir hildirek ahengde alınıp gider. Anla yükselin obrazı. Yine kayta kovul pastalyonu diyen de. Pasta o vapşa o yemetin o kadar o vapşa üç küçük bolu yattı. Yani film qoğu çıkıptı. Ya film qoğu çıktı ya bunu tema güçlüler. Güçlü. Tema güçlüler. O eserin sizin kidigini bilmedim. Birinci şu teleyayılımda berilen ne yem uvakka deydi ol. Dine yerven dağan eserdir deydim de göneyem şu kahramanı. Çorum doğru çıktı. Ay hur köp bolsun. O sağ ben maqtum bundan var. Ben yüreğimden oturdu. Ne tip bu? Maqtum bırakın. Haqiqi durmuşda bolan vakan esasına yazarlar. Yani Nurvivece diyen bizim öz qarınasımız, öz qarınası neme var. 94 yaşap dünyadan gitti. Bu ürlülü oldu. Yani Nurvivece. Ürlülü oldu. Sonra adamlar ne edip yegirlik çıkaracaklar ki men ülmün deyiptir. Hasan şirinler darran vatı onun dünya bilen hoşlaşarını deyiptir. O ne mi dedi? Etek may ayında darriyada şirinlik bir özümlük var. Ben sonra giderim dünyadan, mal ülmür deyiptir de. Ayrıca ya şu mayda gitti de dünyada. Onun merhum zaylananla hiç rat idilen yok da. Son yönü nemesi için, söz için son aşağını filmini düşürdüler. Onu kinoda onu görkot bana nokta ölüm yetim olatlar derler. Yani hikayesinde bağırdır. Onun sizin yine bir daire tiyeliniz var. Şu eserin adını ütködayel yervendağ edi şu minutun içinde şonu edil ödünü kıvap attap bilen söz başı. Ay o da yerde bolmasan sen yervende bolmasan. Sinen mi? Ben adam bütün ömrün veriyen de. Ömrün verenlerden her bir akşam kanında sen yine şu eser yatır. Şu dünyada ne men sen sayla alacak dedi. Yine de şu Allah ne ömür verse yine de şu hikaye yazacak. Ettirin gelirdi o. Ya bu ömür vereni diyen yol yönüm bunu karar getirmeliler. Bunu urk kaçmalılar. Geldin mi yüreğin bilen çözülmeliler. Hemmelat o. Hemmelat olmalı. Yervendağ. Yine qoğu qıdıqlı söhbetleşlik ettik. Yine şu termiz Atavatan Türkmenistan jurnalının adından qıdığıncaq çay içersiniz. Soğuğat. Hava yine. On sonra bana maqul hizmet tercüme merkezinin himayetkarlığını soğuğatam kabul edip bilirsiniz. İçerek soğuğat diyadır. Tanrı alkazın. Bir şeyden Huday şeyler. Toyda da uşalım. Bu diye sağ olun. Gelenlere sağ olun. Ömrünüz uzak bolsun. Täze eserleriniz bilen okucular muştaqlarınızı beğenip durmaňyz arzu etýär. Sağ olun. O joňyz awat bolsun. Toýlaryňyzda da uşal. Uli awat bolsun. Sağ olun diýen.